Süýji sözler bilen girdim kalbyňa. Mähir muhabbetim saňa nagyşlap. Birdenem degaýdym seniň göwnüňe, geçip bilseň, ötkünämi bagyşla. Ne edip bağışlayın dilin ağzın. Sen bağışlan fiiler äkisin mi? Süýji sözler bilen çekin nagyşlan. Pikir etýän hemme zatdan üstün mi? Düşünäý edýdim meniň halyma. Galan ömrü hiç göwnüňe degmäýin. Ananyp men biýoşlaryň alyna. Ötkünämi agyr dertten ýeňläýin. Ne edip bağışlayın, ne edip men seni sığdırayın yaman sözün ýanyna. Öň sen ýaşan bolsaň, meniň kalbymda yaman sözüň orun tutdy ýeriňe. Bağışla edýdim, bağışla meni. Ne hak yere degipdirin göwnüňe, goşa diýdäň aj göz ýaş dökeni bütün ömre sanjy bolar böwrüme. Gitsen gowsy, maňa gowlup isleseň. Inni tapan tapgyn göwnüň nagyşla. Sen ýokluň bolar meniň dermanym. Ýoluň açyk, hoş gal, meni bağışla.